Am çıkayın 1 minut berjek şo puluňy. 300 manatdan magam berýän şo puluň bany. Dur. Çıkayın berjek agam. Oýsana agam maşenlikler o men o berýän çıkayın. Ha, am 1 minut garaş. Sen tanıyanmadın seni. Ho, tanıyan ho. Veterinar deyip dur abi. Yok o veterinar değil o veteran deyip dur o. İyiler tap bilen o no. Hop, doktora o iyiler çokul bera o tap bilen o. Aynen dinleyeceğim kan deyip dur. Pulun alın mı yani? Ho, lümla yana pul deyip din şan. Ne edip durma? Sesin çıkarmada yoşuk bilen otur da hazır bulara iştirýän. Öňüme jaň edip zordan bez oçursalardım bulara bildirmede. Hazır bilseler urşturýar. Хороший мальчик мой, хороший. Сейчас доктора заходим, все будет хорошо. Zdrasti. Artip qalan it bolwam dogulma anırsay. Ey kendimi näme mi? İnni kielsin. Yürü gittik. Havo? Haysin patsayan. Ineşi. Amin. Kim bana can etti? Men? Sen bana eşek deyip ayttın ha. Vaqt utorjan şuňam eşekden kemýär ýok. Ýagdaý gatagır çyňsap goýanok seretip beräý. Adam seyretmeýänime epesli wagt boldy welin. Bu eşek sana gymmadyrak düşäýmese? Mesele däl dutor. Geç. Uçu. Doktor can emedi. Doktor. Hayvanı daňy balaymasaň aldyrmaz. Aç ýagyny. Kençiň sayan. Hani? Haydi. Uf, yank çıkan itin ağzım senkten oğuy. Hani? Haydi dişini ağrıya. Şumay. İyi, diş kalmadı ağzında. Haydi ağrıya. Şumay. Akıllı iş ağrıya kenamın. Hani? Oy badaydım bay. Basma da yumuşak yerine. İntak ulanma la. Vakt çağamga tırak basaydım mı? Başla dost. Ayır koyuyor. Ayırayın mı? Ayır. Böyle. Dura doktor şeyle ayıracak bolýanmy? Aha, ayır dedin ya sen bana. Duymaz ýal bir zatlar. Ura adam abi. Daňyl guduran mahalle ala bu sana. Men bunu emroyum, men mağrıya da muğurup bilmene. Duymaz ýal bir zatlar. Ura mı? Turhani, bir zat abi. Doktor näme bolýan muňa? Ha, guduzlama karşı ukol. Biz guduzlama karşı ukollik gelemzok, diýişdik gelip öldürjek bolýanmy? Hey, barçıktan ustaydın. Barçık, arkayın bir işleyin. Öleydin yöne yala gelen ittiyalak kol. Cid, yürüme. Şunu urmayın da, insanı özüme raskot. Sen çın zaman çıkıyat. Keçidirine çen yok ettiğin edir. Şu matbahaneden çıktım da baryan canağım. Oňatçylyk mı diýirmeň? Fogurdy mı? Gowçylyk mı? Ha? Näme diýen? Şunamak näme diýen? Näme tüýkülük bar? İçine tüýkürmediňmi? Durha, otak tüýkürme, häzir özüňe ýaladýalar. Daşyna tüýkürersiň häzir. Dur, töleň etdiňmi? Näme üçin etdiň? Men tölemeli ony. Men gurlaşdyma. Men tölemeli oňa puly. Tölemeli pulum mer. Wie strahofkan mami? Skit getirejekdim de. Bolya qara sonno. İnni kielsin. Привет.
Salam. Фу. Можно пройти? Ağzındaky ýuwdaýdyňmy? Ho näme? Näçe beýtdiň? Ýanky salam berdim. Sana salam vermek näme gerek? Ağzın dolu hyllyk. Salam vermek näme gerek sana? Näme diýmen? Kelejin şeyday. Wapşe de yürü. Allo, klientler garşdy. dur, bir- Ha, näme? Ýanky oglanlar gördüňmi? Han nerede? Yok, oglan yok berdi. İki tane oglan aýdym aýtdy ýeli Yok, adam yok. Tutar sana güýçlä kol raýyp durýan. Gyz görmedik, ankasaşan. Yürü Ali.